Zalım diye Aytortan. Yanımdaki üç köşük kıyınacak kelle deyip kapıdan girdim molin bu artırarak yataptır da kellesindekini. 4 tane kar getmedi 2 tane yalgıç panna durdu. Onun övünüp bilmem iyiliğine gittin beni övünmeli lan. Awa men mara sana täzeyle näme soňa edecek dedine. Bira aýyna, biram kagazdan ýasalan gaýyk. Üç köşükler soğuk edecek ken gıydı ha? Indi ben eltilemin yanına varıp ay ne bilen kağızdan yasan gayet götürüp dip övünöyin mi? Üt köşkde hiç kim onu ýaly soňa beren o ahyryna. O näme üç köşük on, näme üç köşük müsün on? Kağız bilen ayna soğuk edip kıy iller näme soğuk edip bürün bilýän mi? Arka komşuyma adam susuğunu yerden iýilim geýmeýän gaçly pommagyna ketdir gıy. On dikmegem gerek egin goýana sokaymaly ýa dur ýa diýegiňde diýär. Arka komşuyma adam näme ketdir? Näme? Öyle keşdetjen maşina ketdir. Indi näme bolumyny okmuş olanyň? Üç göder sen o näme üçin getirjek bolýan maňa? Ýadyma düşdi. Ha. Men sana aýdaýyn bolýarmy? Hawa? Bärikkel bärde aýdaýyn. Ýür. Hem täzelik gutlar bolýarmy? Ulan soğuk yok da yine demek. Bar, ýür. Bärikkel. Bärikkel.